Kenidi öldürürmen, kenidi öldürürmen, yadın nana taldırırmen, yadın nana taldırırmen. İki vurdum oydururmen, nirde vurdum yarım benim, nirde vurdum yarım benim. Aley nirde vurdum. Yar ha kenidinime düştüm, ha kenidinime düştüm, barıp kol boyuna talıştım. Aley barıp kol boyuna talıştım. Kadın gülbeyin çalıştım, gördüm şuun yarım kenine, şuun gördüm yarım kenine. Aley gördüm şuun yarım kenine. Hüýrlukga neler yandım, hüýrlukga neler yandım, başta yürüyor yolun benim, yürüyor başta yolun benim. Emeğin evlerinin kandım, nirde gördüm yarım menine, kayda gördüm yarım benim. Aley nirde gördüm yarım benim. Aley hey, açaley hey. Gördüm şun yarım senin, kaydı gördüm yarım benim, kaydı gördüm yarım benim. Emma bir sözünü tamam edenden son Hüýrlukga periň yüreği yarlanýaly. Hani has keni sen Hemra dessany gören bolsaň görence ýerinden getirseň ne çık bolýar diýdi. Ey bibijan, men adamzadyň ýanyna bara da biljek däl, çağıryp getire de biljek däl diýip gapdalyna geçip oturuverdi ýankyny. Emma Hüýrlukga periniň ýaşlykdan bakyp bejeren bir döw bardy, adyra haşlarak döw diýip at berdiler. Döwüni ýanyna çağıryp how haşlarak döw. Şu bagyň içine bir adamzat gelenmişin. Amjytmanjyk men ýanyma getirip bermeseň bolmaýar diýdi. Ajap bolýar bibijan, bagyň içi bilen gaýdy berdi. Haşlarak döw bagyň içine aýlanyp görüşine terhowdun boýuna baranna. Hemra dessanyň üstünden barmazmy? Emma adamzady görende ýanky aýdylşýaly. Ons bolsun, jins bolsun, peri bolsun, peýker bolsun, döwüm bolsa bir näme tiskiner ekeni. Haşlarak döw gaýraga da çekilip durdu da. Alaýyn diýse adamzatdan gorkýa, almaýyn diýse bibisinden gorkýa, gel näme de bolsa döw adamlar alyp baraýyn diýip. Yatan Hemra dessany urdu penjäni, Hemra dessanyň donu ponu gülü pülü toprak bilen gohorda alyp gaýdy berdi. Döwüň penjesi özüňe belli. Getirip Hüýrlukga periniň öňüne goýdy. Hüýrlukga peri gözlese näme Hemra dessany gorkusyna etsinden giden ekeni. How haşlarak döw, men saňa diýri getir diýipdim. Hey bibijan, müşk anwar gulap suwun sepseň özüne geler bibijan diýdi. Hey peridatlar Hemra dessanyň döweregine aýlanaga. Hemra dessany müşk anwar gulap suwuny ýytgadyp özüne getirdiler. Hemra dessany ýalpa gözüni açyp göllese näme şol diýişinde gören Hüýrlukga peridatyň gaşyna otyr. Hüýrlukga peri aýtdy, gel maňa gelmän diýdi. Hemra dessany hezzet hormat edibermäň. Gel munun hak aşygymyka, ya berräkdäki aşygymykamyny bir anyklagaýyn diýip. Al Hemra dessany, sen şol adamzat ilinden, biziň peridat ilimize gelipsiň, sen şu oturan perilerden birini saýla diýen wagtynda. Hemra dessany elinde sady diline sözi, ey Hüýrlukga, meniň senden başga ýarym bolmaz. Meniň göwnüm budur, saňa gul bolsam, seniň göwnüň nedir, ne hyýaldydyr. Ýol ýöräne aýagyňa ýol bolsam, seniň göwnüň nedir, ne hyýaldydyr diýip. Hüýrlukga periga garşy garap 5 kelime söz aýtdy, gör wak ne diýerka.
yerden geldim sana kayvana, hasratımdan buldum deli divanı. Benim gönlüm bile girtek bir dona, yar bir doni. Senin gönlün nedir ne haldadır? Yar düşümde bir kase içtim kolundan, başım kestim her gün kaytman yolundan. Benim gönlüm uçsa minçe bilinlen yar bilinlen, senin gönlün nedir ne haldadır? Hay araşık Hemra aydar gelip men dağda, geleydi Hemra kıyıp koymaz arada. Yar benim gönlüm yetsek maksat murada, yar senin gönlün nedir? Ah haldadır eli. Hey hey ha. Hey senin gönlün nedir ne haldadır, haldadır, haldadır. Senin gönlün geley. Hüýrlukga peri Hemra candan bu sözleri eşlerinden soň biyamaňa hak aşyk eken ol dip Hemra janyň elinden tutup köşküne garşyn alqaýdy berdi. Emma manyň ýygyna galan peridatlar bularyň düýşünden nikasynyň gylanyny nä bilsin. Ýygynyň bir näme pişirdaşy berdiler. Hüýrlukga peri derhal muny aňyp, "Ey Hemrajan, gel perilerime" dedi. "Biziň owaldan hak aşyklygymyzy, erenleriň, pirleriň bizi bir-birimize goşanyny aýdaly" diýip, eline sady diline sözi Hemrajana garşy garap, "Seher wagty yatganymda tur diýenler kimler edi? Tutup detse dawanymdan ýör diýenler kimler edi?" Hemrajan jogabyny berip, "Seher wagty yatganymda aly babam tur diýdiler. Tutup detse dawanymdan batam ýoly ýör diýdiler" diýip, ikisi garşylykly 5 kelime söz aýdyp duran eken görüp näde diýerka. Tutup etti davanımdan batam yolu yürüdüler, batam yolu yürüdüler. Kayyere vardılar, Ali kimler oturdu yığılıp, tavtun üstünde cem bolip, kâte veren kimler edi, kâte veren kimler edi. Ay gümbede vardılar alıp, çilten oturdu yığılıp, tavtun üstünde cem bolip, retul kâte verdiler, retul kâte verdiler.
benim nikahıyan kimleredi, nikahıyan kimleredi. Ah Hemra aydır beyan ettim, bu fırmen eşer ettim, ay bu fırmen eşer ettim. Nikahıyan adını aytsam Ömür Osman pirleredi. Ah yayre hamdağı nikahıyan adını aytsam Ömür Osman pirleredi. Edenden soň peridatlar buların nikasynyň düýşünde gıýlanny bilip ýerlerine galyberdiler. Emma gep gysgasyna ýagşy. Hüýrlukga peri Hemra dessany köşküne eltip, elinne sady diline sözi bu iýje bolup sen edip mimanım sürewer Hemra dessany döwran seningdir. Paýanly odum bolsun seniň gurbanyň sürewer Hemra dessany döwran seningdir diýip Hemra dessanyň gelenligini mübarekläp 5 kelime söz aýdar boldy. Görwak nädirka. Kimin haline sürewer Hemra dessany döwran senindir. Aşık bolany etmeli ölümden baban bolur ki täzeýe gülümden ayelip de kamatyň çevilinden sürewer Hemra dessany döwran senindir. Hüýrlukga
bilen Hemracan Ayşe Şiret'te maksat muratlarına yetip geliverdiler.